Burayda baba Türkmen tanıya dedik yankı buraydan nahilli. Buraydan bir oğlu varmıştık olay diye. يقول ابنه سمعت والدي بريدة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له ولحكم بن الأمر القفاري أنتما عينان لأهل المشرق. Peygamberimiz bir vaqtcha yankı burayda Müslüman molli 70 nefer oğlutsa Müslüman molli. Şoňa Peygamberimiz ve Hakim ibn Amr 2 nefer aýdypdyr. Siz Meşrik tarafın gözi ýok adamyň gözi suwsap duran adamlaryň çeşmesisiz diýipdir. İkisiniň de makbarati ýerde Marada, Türkmenistanyň Marasynda. Resulullah can dünýeden geçenden sonra din ýaýry değil, İslam ýaýry değil. Bikar oturmaýly diýip gelip Medine-i Münewwere garp taraf, Gunmatar tarafta Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey Burayda we ey Hakam, sizin ikiniz gündoğur tarafın çeşmesidirsiniz, nurdursiniz siz" diýipdir. Şu ikisi de soňram gelýe, Horasan tarafa gelip Marda galyp, ilm seçip şu mahalla makbarat şotada. Ziyaret mübarek ziyaret kat şotada. Hazreti Burayda Türkmenlärme diye, Burayda baba diye. Hazreti Burayda radıyallahu anh şol Burayda şol Resulullah can Medine var yaqa yolda Müslüman bolan Burayda baba şol 70 nefer ö taifasından bir daqiqaň içinde Müslüman eden adam şol. Soňra hem de iman din seçeýinip, nur İslam seçeýinip ýurduny äp berip, soňra ogluň şol bilen şo taýda galyp marly bolup giden adam radıyallahu anh Hudaý ruhun hoş etsin.